Başlaňyz bamy? Hawa, towa, ýuwaşraky. Hanka ammarda. Ene suratda görýän tekerler bara. Şeň zahadadan tekerler. Ede suratda gorkaşyňar gelendiram. Dost, salamu aleykum. Wa aleykum. Gelýän saman. Salamu aleykum. Wa aleykum Arman. selam. Murat, bu näme baha? Gatüt göpdir. Geçen gedek amatlyrak bahadan aldym bolýyn. Şu gedek ütgän ýalla. Jünýü tekerleň bahat gymmada da bizim sargad etdik. Ýokary hillem amatly bahadan çykýar. Geçen gedek kalan bahalamdan az qymmadyrak. Han dost ýörany, zahadadan fakturlaryň görelany. Dost, sen geçenki zahadadan tek hemmesi kiçi tekere, ul tekere ýok bulaň arasynda. Ene soňkulanda bolýan. Paşty hemmesi ul tekere. Ul tekerem, kiçi tekerem badyr dost. Maňa öňkü bahadan bolarly. Kimil dosa. Onnoňam dost, magazin açaňda kimiň pul berenini ýatdan çykarma. Sağ ol ağam. Dostumyň göwnüne degmejek gol. Elmidama şeýdip ýörnä ağam. Dostluğam bir mukaddese şeýlämi? Murat, ýöňlermen dostlugy, gowwatdaşyklary, orumulary pikir edýärdim. Inni düşündim. İlki bilen özüň gowramaly eken. Bolsa bir dost bolsun, ýöne hakyky dost bolsun.